Sekizinji jelse Fykyl Müýesserden. Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz ştak bardy ki nejasatlary näparym aýyrmaly. Nejasat eki bedene degýär, şony näme suratynda aýyrmaklyk. Indi dersimiz ştada şuňa ýetigli ki eger emmanyňa şehwet suw degse, meni degse, şony näparym arassalamaklyk gerek. Gadym zamanlarda bir forum şu adamçylykda, gazada, iýilýän zatlarda, içilýän zatlarda her bir güýçli bolup, olaň şehwet suwy goýy bolýan şekilli. Şu zamanada haýsy bir adamyňky Eger şo şehwetdigi balagyna degipdir, şortuna degipdir, goýy bolupdyr, göreňde bagyşlaň-a, şerigatda şerim ýok, ýöne bir maňka ýalak bar, ahym şony kesmekläp dur. Şo kesmekläp duran şehwet suw bar bolsa bir bendede, şony awkala-akanamjykda şony aýyrsaň näme bolýar? Şo arassalanýar şo suratynda. Şony aýtýar, Eger aby meniýe ynsan be jamy ýa beden resit. Sepes hoş gerdit pes anjamy ýa beden ba maliden pak mi gerdet. Awkalamaklyk bilen arassalanýar diýipdir. Haşiýene düşündiripdir. O näme diýipdir? O bir goýy neja, goýy meni bolsa diýipdir. Goýy şehwetli bolsa, oň hakynda şeýle bolýar diýipdir. Emma diýipdir, weligen eger meni mertub but, sen goýy-da bola-bola, Ýene-de öl özi. Öl bolandan soňra näme? Onda hetmin ol eginbaşy ýa şo baran degenje näme etmek gerek? Ýuwmaklyk gerek bolýar. Ýagny goýy bolupdy bak gurysa awkalamaklyk bilen aýrylýar. Onsoň goýy bolupdy öl bolsa derhal şol näme arassalanýar? Ýuwmaklyk bilen arassalanýar. Elbetde eger suwuk bolsa, olam a degipdir, gurypdyr, nirä degeni-de belli däl. Bir awkalabermän zat-da ýok, umuman şeýleräjik, onda ony hetmin näme etmek gerek? Ýuwmaklyk gerek. Ştada bäzden jawan ogullar soraýarlar ki, biz aýakýola barýas. Aýakýola baramyzda şo tada-da görseň peşew edemsoň bir zat gaýdaýar. O näme o hiç zat däl, o-da ýene ýene peşew ýalak bir zat, oňa mezi diýerler. Bir hiç zat däl, ýene bir aýtjak bolýanym, o bilen gosl wajyp bolmaýar. Şoň üçin bolýar. Gosl wajyp bolmaýar. Amma sen ýuwmaly-da. Gezip ýörkäň birden gaýdamasy bolýar. Şonda näme bolýar? Zenanaňkydam bolsun, erkegiňkidem bolsun, hamana şo bir ýelpeşik zat, çelmeşik zat gaýtsa, şo degenje ýerini bedenden bolsun, o egin-başdan bolsun, şo näme etmek gerek? Ýuwmaklyk gerek-de, şo suratynda ol egin-başyň gabyl istifada bolýar. Ýogsam-da näme? Bir adam eger egin-başyny çykarjak bolsa, çykaryp-da täze egin-başda geýse, okey, beter gowy boljak hawa. Şo suratynda. Käwagtlarda ýene bir zat soraýarlar. Şerigat işi bolupdyr. Hop, esl tertip aýakýola barmaly. Peşew etmeli, özüňe agram bermeli, aňyrda galan gaçarlar bar, ýuwmaly. O şo suratynda arassalanyp-da bar ahmady gelip dähek kylmaly, soň gosl etmeli. Bolmalyň o şi. Esl sünnet şi. Ýöne bir adam bar, peşew öwýän zady edipdir. Otam gosl etjek bolýanyny peşew edibilenak. Indi näme etmeli? Hä, peşew edibilmese, O peşew edip bilmez, ýa zorlap aňyrdan zat getirip bolanok. Gosl etýär, zat etýär, baryp-da namazyny okaýar. Soňam eger ehýanan bir zat gelse, o derekli ýamaşadan gosl etmeklik gerekdir. Çe erkekde bolsun, çe zenanada bolsun. Düşündirip bildim aýdýan zadymy? Eger nezikiden soňra, şerigat işden soňram, içerde bir zat galyp, peşew edibilmäni, O-da içinde galyp, gosl edenden soňram, tamam, ondan soňra bir dakika geçen namaz okaýandan soňram, çe okaman soňram, ondan çim ýamaşadan gosl etmeli diýen gürrüň ýok, belki şu eden gosluň näme, şoňa kifaýat etýär. Şo suratynda. Bu gezip ýakanda şeýle bir zat degse, bes şony, şo dajygyny ýuwmaly, başga oňa gosl zat gerekdir. Soňky gürrüň şuň üstüne ki heýwanma, goýun bolýar, sygyr bolýar, düýe bolýar. Şular eger hamyny eý berilse diýýär. Eý bermek bilýäň, eý bermek. Hamy eý berilýär. Eý bermek diýen iki form bolýar. Ýa ýaňky öz bir mahsus naryň gabygy bolýar, bir zat bolýar, öz bir mahsus salynýan zatlar bolýar. Şo bilen eý berilýär. Ýogsa sadece güne güne serakynam gundan gurtýarlar. Derhal şo şu ölüp ýatan heýwanyň marakyny sen ýaňky hamyny şo turuny eý berilse, gurdulsa şo näme bolýar? Halallanýar, şoň üstüne oturmaklyga, zat etmeklige ejaza bolýar. Soram diýipdir ki, puste huk der hiç hali pak nemişewet. Çe debabat debagat beşewet çe neşewet. Doňňuzyň hamy hiç wagtda arassalanmaýar. Oňa hiç wagtda el degirmek dogry däl. Çe ol eý berilsin, çe eý berilmesin. Muň hakynda oň aslen masen parh etmeýär. Şo suratynda. Doňuzyň eti diýemde düýn öňňin biri soraýar şi äkiz näme gaty halal diýdi. Men äkiz diýýärler indi doňuzyň eti ýalak. Äkiz çekdirmeklik hiç wagtda halal däl. Belki banaber zarurat şinasnama şol gapyny ýapaga. Ha, gat boldy. Şinasnama, güzernama, ol bir iki döwlet mejbur etýär, bilýän. Şolary ejaza bar. Äkli hiç halal bolmaýar. Emma gynansak-da bu günki gün biziň jamaamyzy äkli bilen dolduryp durlar. Men düýn öňňin daýzamyň öýüne bardym, Bärki Şyh Musada. Bagan dine hyýanat bolar musulman doganlar. Barýarsyň alaja gysargyllyk. Äkli gysargyllyk. Mujesseme bar. Seni şerigatda näme ters diýseň şolaryň öýlerini tapylýar. Yzda-da inen eken. Ol okan Şyh Osmanyň äkli bar. Gadym Ýarmät ahun Tagta merhum äkli bar. Bu näme daýza? Sen näçe ýaşynda daýza diýdim men. 75 ýaşynda. O sen eşdeňakmy her bir öýde ekiz bolsa, şol öýde namaz okamak dogry däl. Ony yzynda goýsaň aýby ýok diýip aýtdylar diýýär. O-da ýol oýnapdyrlar. Yzynda goýsaň aýby ýok, sen namaz okysaň bolýar. Emma sen namazyň kamyl däl. Bu sen namazyňdan başga sen äki çekdirmekligiň özi bir haram zat. Sen iki ýurtdan şa tagsyryň äkisini goýupdyrsyň öýde. Onda näme formy çekdirýärler bilýäňmi? Gapda gapdana Kuran gurýarlar. Kimem bir adam äpberip-de bilmesin. Ha. Şu form babaret diýenim äjip bir musulmançylyga diýanatyna kimiň üstünden bolýar? Din diýanat diýip beren adamlaryň üstünden. Ondan başga sen şu saýty Erfana baryp gözleseň, sen şu şu taýda äkiden bereket gelýär diýip şu wakada düşünerdi. O şu gün jogap berlerine bir hol jogap berýärler tarafa. Zahyran red etýän ýaly ýöne täýit etýär gapdaldan. Ýok, äkiden ne bereket geljekmi, zat geljekmi, falan geljek böyle şeýle. Etene diýär, hemme Hudaý sana geldi kim diýär. Allah size diýär, äkiden bereket gelse gel amal diýär. Eý näme şu Hudaýdan gaýry çagyrmaly, bilen agydyra bolar. Hudaýdan gaýry çagyrýar. Baba, Hudaý Taala ki Kuranda eşitmeýär diýipdir. Kuranda. Ölüleri siz çagyrýarsyňyz. Siz eşitmeýär diýipdir Hudaý Taala. Ýok, Hudaý eşitdirse eşitdir amaly. O men ýa kim ki anlamady sada. Hudaý Taala Kuranda eşitmeýär diýipdir. In ted'uhum la yesma'u duakum. Wellezine ted'un min dunihi. Olary ki siz Allahdan gaýry sygynýarsyňyz ýa ibadat etýärsiňiz. Ma yemlikun min qitmir. Hurmaň daşynda näme mala faýaljak zat bar? Çäýnegiň daşynda. Şol ýaly zadyňy et-de. In ted'uhum la yesma'u duakum. Eger siz şolary çagyrsaňyz, olar eşitmeýärler. Welew semi'u mestejabu lekum. Eger eşitseler jogap bermeýärler. Ýagny siziň işiňizi dogrulamaýarlar olar. Hudaý Tagala eşitmeýär diýipdir diýende men. Siz ýok Hudaý eşitdirse eşitdami? Kimki ynanmaly? Seň towjihiňe Hudaý eşitdir. Hudaý eşitmeýär diýip goýupdyr öz Kuranda. Oň sen niye Hudaý eşitdirse eşitdirämeli. Şerigat İslam äkli haram edipdir. Ýok, äkil, ýok. Hudaý bereket de berse berämeli. Kimiň elinde? Allahyň elinde. O Kuran näme diýipdir, pygamber näme diýipdir? O bilen işleri ýok, ýene sakla bular. Hop. Dersimize öňe gidelim, men mowzudan çykmaýyn. Soram diýipdir ki, pusta adamy, adamzadyň hamy, adamzatda bir ham bolýar. Bir adam harda-da hop dünýede bar, bir wagtda bar ahym başga bir ýurda baryp bir zat görsek ki bir adamyň hamyny soýup goýupdyrlar küllen. Şeýtýän adamlar bar. Adamlaryň hamy halal bolýarmy? Ýok. Adamlaryň hamy hä, halallygyna halal ki, emma istifade etmekligi dogry däl. Pus heýwany ki guşdan hordene mişewet baza peşeri pak mişewet. Bir sürü heýwanlar bar eti iýilmeýär. Şonda damagyny çalsaň zat etseň näme? Şonda hamy halal bolýar. Onda eý berseň bolýar, otursaň bolýar. Şonda şo ýaňky tilkiňkini, peleňiňkini ýene bir zat hem goýarlar ahym. Şolar soňra näme etýär? Eý berýärler, halallanýar şolar. Soňam bir Kän jamada ýograk gürrüň zat bar aýdypdyr, o-da diýipdir ki, heýwan zat ölýär diýipdir. Onuň üçin ölen heýwanyň bar gyly, zady, şahy. Şular diýipdir, nejesdä diýipdir-de. E bu haçan nejes bolýar şol gylda zatda ýag bolsa diýipdir. Şu suratynda bolsa nejes bolýar diýipdir. Bu kän biziň zendigimizde piş gelip duran zatlar däl. Asla bir peýim orda nejes es hop heýwan näme haram ötdürde näme. Ondan soňra o zatlar bar içinde damary, ýagy zady hemme zat haram bolýar. Nafy moşk diýipdir. Muny biz dişimizde görmesek huşumyzda göremzok. Ýöne moşkuň atyry diýip aýtýarlar. Ahuň göbegi bolýar-da, ahu. Gadym türkmenler sogun diýýärmiş oňa. Soganyň ýaňky göbeginden barama atyr bejerilýär. Allatagalaň goýan zady. Şo-da näme, şo-da arassa diýipdir. Şeýle huda muşkiniz pakas we hurdan halal mibaşet diýipdir. Ki bini biziň öz aramyzda şol muşkyň atyr muşk diýip satýarlar-da. Eger şu eýänem bir adam sogan tutup bilse, şoň göbejigi-de näme, şondan öz atyr bejerilýär Allatagalaň emrine. Şo-da halal diýip aýtjak bolýar. Allah tebaraka hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.